Salam, hormatly ilişlerimiz. Hemmäňe hoş geldiňiz. YouTube'dan we Zoom'dan gatnaşanlar. Bugün ýene gyzykly bir tema bilen çykyş etmäni makul gördük. Dr. Jamila Fields bugün bize şizofreniýa we bipolar keseli barada gurrun berer. Bu temany öň taşyda hem geçirdik ýöne teknik näsabyklar sebäpli online gatnaşan tomoşaçylara kän gowy ýetmedi. Şoň üçin täzeden geçirmäni makul bildik. Dr. Jamila Fields'e ýa-da hemmäňe ýa-da köpüňiz tanaýansyňyz. Dr. Jamila Fields Türkmenistan Lukmançylyk Üniversitetinde utoran neurologiýa rezidenturatny şol ýerdeden. Ondan soň Moskva Döwlet Üniversitetine, Moskva Döwlet Lukmançylyk Döwlet Üniversitetine PhD-ni utoran. Ondan soň Amerikada exchange scholar, exchange alim bolup neurologiýa ýurundan gelen we psikiatriya rezidenturasyny Missouri Üniversitetinde alan şu adam Kaliforniýada işläp ber. Saat 7 Dr. Jamilaň ýanyna ýer bilen täher bilen turup geleniň üçin köp sag bolun. Dr. Jamila. Baş üstüne. Tamam. Başlayalım. Başlayalım. Salam. Hemme bizi görýänlere de salam. Hemme tasan gurnaýjylaryna da salam. Hemmem köp sag bolsun aýtjak bolýan. Şu mümkinçiligi maňa berenlerine türkmen dilinde adamlara şu gaty wajip mesele boýunça biraz çykyş edip biraz düşündürüş bermäge maňa mümkinçilik berenler üçin köp sag bolun. Goşularyňyz üçin sag bolun. Inni men tide bugün şu ruhu kesellerden şizofreniýa esasy şizofreniýa barada gurrun eder. Sebäbi şu psikiatriyada iň wajip mesele bolup durýar. Hemem özüňiz oňa düşünersiňiz näme üçindigini. Hemem bipolar keseli barada men size bir azrak düşündürüş beren. Sebäbi bu iki kesel gaty bir-birine ýakyn bolup durýar. Hemem bulan bejerilşem şu bir dermanlar bilen bejerilýär. Ýöne tapawutlarym bar. Inni şu bize gelen soraglardan birini şu aýdyp goýberin bir oglan ýazypdyr bu näme keseli. Inni şu keseli gaty kän adam şizofreniýa diýilende esasen belki ýaşyrak adamlar bu näme käbi hiç açan bir eşitdim diýip aslında biz şol aşyratda çagakak ýaşap ýörkak bilen şizofreniýa diýilse bilen şol keseli gaty bilen doktuk şu wagty. Ýöne men pikirimçe bu kesel barada bizim her birimiz şol düşündürüş işini geçmeli. Hemem şol utanç ayırmalı şu keselden stigma diýilýär-de İngilizce. Şonu ayırmalı sebäbi biz gaty kän adama kömek edibiler şu ýagdaýda. Inni men şu çykyşymy başlamakam size birazajyk bir sluçlary getirjekdim. Sluç näme bolýar türkmençe şu duşyan ýagdaýlary käbir case'lary getirjekdim de. Onun belki tidem özüňiz her şoňa adam menem gördüm diýip ýadymda düşer. Aslında şizofreniýa diýmegiň terjimesi İngilizce split mind bolýar. Aklyň bölünmegi diýilýär şol türkmençe terjime edilenini. Aslında ýa-da pikiriň bölünmegi. Pikiriň ýa aklyň bölünmegi. Inni şol adamyň esasy adam edýände pikir bolup durýar-da. Bizi haýwanla näme tapawutlandyrýar? Biz pikir edibilýär. Indi men şunu şeýsem beýlerek bolar. Ýa-da pikir edip bir netije çykarybilýär bir zatdan ýa-da plan edibilýär öňünden. Ol haýwanlarda kän ýok oňalda. Şunu adam edýän pikir bolup durýar-da. Indi bu şol esasy pikiriň keseli we pikiriň üýtgemegi, pikiriň normal ýagdaýdan abnormal ýagdaýa, normal däl ýagdaýa geçmegi. Şoň üçin bu kesel gaty agyr kesel bolup durýar, ýöne agyrlygy oň görnüşinde bolýar. Egerde biz onu diagnostika edip bejeri bilsek, ol adam normal adam bolýar, bir ýaly adam bolýar.
Inni men tede bir näçe case aýdyp bereýin. Bir çağa Aşgabatda. Buna men jigim ýadyma düşürdi. Şu ketel şunu aýdyp bersenni. Arada neme bir gatı gurrun bizim yaşımızdaki adamlar bilýändir onu. Şol 90-njy bilen 2000-njy ýylyň arasynda bolandat bir ayal üstadjak çağatyny şu kranyň akyp duran suwun içinde öldürüpdir. Şolary bagşlan men onu aýdaýyn ki onda da şolary bir hili kesip öldürüpmi, bir hili şeýle gatı erwet ýagdaýda şu çağajyklaryny öldür, şu gatı uly gurrun boldy. Onu diýdiler şol ýylan görüpdir çağalan ýerini, ýylan görüpdir. Şoň üçin şu ýylany öldüren ýaly öýde şeýle pikir edipdir diýip uly gurrun boldy şol. Şoňa meňde şäk ýagdaý boldy. Men San Francisco'da öň ýaşamdy. Bu da где-то bundan bir 10 ýyla geçendir, belki köprägim geçendir. 10-15 ýylyň arasynda bolanda bir ayal onun çağatı üçeken şonu okeana, ýoş okeana taşlap maňa şol Hudaý tülenler ağaç diýdi. Şu San Francisco'ya barýanyňyz bolsa, bir topar tülenler bardy. Fisherman Wharf'da görýänsiňiz onu. Şolary taşlap, şolar ağaç diýdi. Hudaý şonu maňa çağalaryny şoňa ber iýdir diýip aýtdy diýip, ol gazetlerde de ýazyldy, telewizorda aýdyldy. O da uly gurrun boldy. Onun men arada gelnejem bilen gepleşdim. Ol obada gatkan wagtyny geçirdi. Şonu men sebäbinden öýdi ýadymda ay ol palan däl diýerdiler-de, palan däli. Onu kliçke de goýýardylar, palan däli at goýýardylar. Dogry dämi? Sizden belki şoňaly ýagdaýlar bilýänsiňiz. Men ondan soradym, men şoňal çykyşyma, men şu bir obada şoňal däl diýip atlandyrylýan adamlar barmydy? Näme diýdi şolar diýip. Onun palan de, olar maňa 5 tane, o küçücük ovalar ulu däle. Şo da maňa 5 tane sluçy aýdyp berdi. Men olaň hemmesini size aýdyp oturmaýyn ýöne. Bir kısansını aýdyp bereýin. Neme palan däl bardy diýdi. Şolidi neme şu ýel ýyrtan bir ýalyk bardy şeýlemi? Şu ýel ýyrtan niýe daňyp şu köçede aňryk bärik ýörýärdi. Ýel ýyrtanyň bir gapdalyny şu açylan konserwandan ýady diýe, konserwan bankasyny niýe açylan, ikinji tarapyna da ýanky çüýşeden ýady diýe, şu şakırdap diýe şeýle aňryk bärik neme ýörep ýörýärdi diýe hiç bir aimlessly neme hiçbir odat näme goly näme diýär türkmençe? Maksat. Howa maksatsız aňryk bärik ýörep ýörýärdi diýe, onun öýdüm diýe şu adamlary görse gaty gaharly bolýardy diýe. Gahar bilen şu adamlary bir erwet tözler aýdyp başlaýardy diýe hiç adet meseleleri. Onun bir ýaş oglanlar muny niýe ot çöp bilen niýe gaharyny getirýärdiler diýe, üstünden gülýärdiler adamlar diýe. Ine şu ýagdaý aýdyp berdi, ondan ýene bir ýagdaý aýdyp berdi, onun size aýdyp berin arçmana gitdim diýe bir gedip şu diýarata gidýärler de neme Agyşana diýe. Şoňa gidemizde diýe bir komnatlar bar eken, elbetde içine adamlar girip ýa okuyanlar birda. Şonu kapılarım açıp şonu bir ovadan gıydı oturdu diye. Türkmen gıydı gelinliydimi gıydıydimi şu atyadım içine. Katı ovadan diye yöne yüzüne seyretsen emma diye bir hili ağdından ak köpük gelyen yer bize de kaharlı seyrediyordu diye şu geçip baryan adamlara. Hem ayağı bilen elinden hem yankı demir zincir bilen şu divara kakı koyuptırlar diye. Bu da 95 ya 96. yıllarda bolanda bu katı ken vakt bolanak mı o da? Inni görýäňizmi? Ne şu ýagdaýlar aslında ne şular aňyrdan Türkmenistana gelen ýagdaýlar da ýöne bärdeden hemen öz görenlerimden hem bir kısansını aýdyp bereýin. Bir ýaşajyk gyýdy geldi, bu ýaşajyk diýende 30 ýaşlaryny arada diýdi 3-4 gerek men göçmeli boldum diýdi. Men niye baran yerime göçün yerime diye şu goňşular diye maňa ýürüýti erwetlik edýärler diye. Bular men şu awara giren wagtym, ýanky duşa giren wagtym, bularyň duşa girip şakyrdatýarlar aşakdan bir zat diye. Bärde eşdilýär da şu neme apartment bolany, kwartira bolany aşakdan ýanky nemesen ýokarda eşdilýär.
Elbette birinin burada eli deýänler, yani şolar ýörüýte diýerler şonu. Ondan bir halı da kad edip bolýar da şu polu. Şu halini galyň edin, men şonu eşitmedi ýalyp, şu halini galyň etdiripdir. Ýörüýte pul töläp. Ondan yeni göçüpdir. Yeni göçtü diye bulurum, yine de burada tapyalar diye. Yürüyte burada dediler men için. Özüme men bilýän şonu şu aňyrtyndan dinleýärler diye. Bileňizmi? Şu şey dip 3-4 edip ondan muňa göçüpdir. Ne? Muňa конечно şizofreniýa diagnoz goýuldy, sebäbi ödüm şu birinji edip goýuldy şoýdy şu şizofreniýa diagnoz şonu. Onun gene bir kysgaçyk bir kysany случай dip bereň, bir balnoy geldi. Men diye doktor şu dilimden diye kılçık yer diye. Hiç tat yok, olayam doktorlarım barlap, menim teret hiç tat yok. Yonu şoň pikir şeýle. Bileňizmi, bir yok zatları adam pikir diye, hemen bar zatları başgaça pikir diye. Ödünü duýýar, şeňizmi? Yine bir adam geldi, gulogumda diye bir zat bar diye. No, конечно, guloglar mörmöjek giribiler ýöne. Onu doktorlar seyredip, yankı, rengen, hemme da dedene hiç tat yok. Onun psikiyatriye verýärler, şeňizmi? Yine de bir oğlan geldi, onu öňem aýdypdym, Afrikan Amerikan gara oğlan, ol futbolist, özüm kompetitivni futbolist, şu Amerikan futbol komandasyny oýnaýan ekenim. Ejesi bilen geldi. Doktor diýeni şulay ýaly, men ejem diýip diye. Maňa seyret diye, maňa seyret diye, mene ak diye, bu da karab nähili men ejem ol biler diye. Şeňizmi? Özüm eksem deň. Ine şoňaly ýagdaýlar, bir adam geldi 55 ýaşlaryna, orta ýanky köçen çatragyna çykyp, laserny pointer var şu presentation için. Şoň bilen maşinlary aňryk wärik ýanky neme duran eken milisiýaly. Ine şu ýagdaýlar belki sizde de muňaly, belki bilýänsiňiz şeýlerek ýagdaýlary ödüňiz pikir edip görüň. Ine şizofreniýa bilen birazajyk şizofreniýa barada biraz gepleşeli. Ine adamyň pikiri, duýgusy we tertibi ýetýär şundan. Adamyň ödüne bolan kontrolly ýetýär. Adam pikir edýär, men beynim başga biri bilen kontrol edilýär. Onu şolar näme diýseler, şol kontrol edýänler. Olary adamam diýmeýär olar. Onun kim olar? Olar diýip gepleýär özlerim. Olar diýen men beynimi kontrol edýär. Olar diýär. Onun käwa kim olar diýsem, olar onu aýdymam bilen aklar. Käwa ol başga planetadaky adamlar diýip pikir edýärler. Onu aýtmagy utanýarlar. Sebäbi maňa däl diýerler onu aýsak diýip. Olur diye. Onun adamın gep sözi ödün alıp barşı gen bolýar beýlekilere. Normalden совсем başga bolýar. Misal üçin Tomut günü paltolu, iki paltonum gaýdy bileýär ödüne. Gelýär şoňal balnoýlar bide. Onsoň bir nemesi var, şulan Amerikada siz görýänsiňiz ki adamlar köçede 3-4 tane ullakan bag yankı haltyl hemme zatlaryny götürüp gedýärler ýanlaryna. Sebäbi bularda şonu ogurlarlar diýen gorku var. Bot, hakyky zatlary yankı aýtşymýaly, hakyky bolmadyk zatlardan tapawutlandyrmak kynlaşýar şu adamlarda. Hemem adamı daşky dünýäden daşlaşdyrýar. Bu näme diýdi? Adam hiç tat bilen interesi yok, hiç tadı ımtılanok, hiç tadı idesi gelenok, planı yok adamın. Sen näme durmuşda isleýän diýse, hiç naharime şeylere zatları diýerler, düşäňmi? Hiç bir ýa bir okap, ýa bir maşgul edilmeýin, ýa çağa, ýa bir şoňalar yok. Umuman mentede belki şizofreniýa, onun ses eşitýärler. Конечно, köpeğinizin şizofreniýa diýilende ay gallusinasiýa diýip pikir edýänsiňiz, gallusinasiýa ses eşitýär adam diýip. Ol dogry ses eşitýär adam ýöne, adam ses eşitip başlanyny eýem ol adamda şizofreniýa где-то 4 ýyl, 5 ýyl bolan bolmaly. Şuň esasy zat men öz interesim, öz halayandadım şu psikiyatriyada şol şizofreniýany ilk başta diagnoz etmek. Sebäbi şu gatı wajib ilk başta diagnoz edilse
bir adacık küçücük derman bilen bunu becerip bolya. Adam hiç kim bilmeyer bunun şizofreniye bardığını. Yönü men şu attan size aydıp koyuvereyim, belki sonrağını aytmalıdır. Esası da şizofreniyede. Bırak, конечно, diagnoz. İkinci, psikiyatron için psikiyatra varmalı. Ve hiç kellerini rentgen ya MRI ya yeni birdat kan alıp onu hiç diagnostik edip olmuyor. Dine psikiyatr balını bilen gepleşip, ketel bilen gepleşip şeyle diagnoz koyup oluyor. Şizofreniyede. Derman, hükman gerek şizofreniyede bunu Hindistan'ı şu birdat okuyan ekenler ya yeni bir yıldızlar beceriye ya bir ot çöp beceriye deyip bunu ün edilen zatlar bulur yönü hadir katıgı dermanlar var. Şolarım ilk başta berilip başlasa katı küçücük dozu bilen adamın normalini adam edip oluyor. Pikirini önkü normal pikiri getirip oluyor hem adamı menne ödüm balinoylar seredene hersinde bir artikel var, bir statya var, bir şizofreniya kesel hem juridiski fakülteti hem medinstitutda oturuptur. Onu edeyin nite edip bolya yönü düşünürüş gerek. Ene ata da düşünürüş gerek. Çağa diyenle adamın ödünü de şol kesele düşünürüş gerek. Sebebi bu keselin en ervet zadi. Kesel adam hiç açın ödüne mende kesel var deymeyen. Sebebi ol şoňalydyr diýip pikir edýär. Şol men beynimi biri kontrol edýär. Onu hiç siz onu yok bu sen düşünüşün şeyle deyip onu düşünürüp bilmeýäňiz. Ene ona delusions diýilýär. Ana hallucinations bolanna ýanky köplenç şizofreniýa zat görmek däli, yok zat görmek däli, köplenç eşitiş ýanky ses eşitýärler. Onun o sesinin bir nemesi var. Meneme kağıt eşitken men bir hil adım tutulyan yallıya biri kaveri. O şizofreniye olmaya. O hemmemizde de bol geçer bizim biri adımı tutunyal seyrediyor hiç kim yok. O hemmemizde de bolya. Esasım yankı travma bolan adamlarda köp bolya ol. Yankı bir hil ses eşitken bolyalar. Onu korkman. O şizofreniye bolmalar. Onun yankı epilepsiye de bolya, ol yankı tutku keseli bolya kaverlerini. O da o beceriyle neme nevropatologlar beceriye. Onu bolya yankı tutmaka seçtik başlayalar. O da bolya travma yankı fiziski travma avariyadat bolanlarda da bolya. Emosional travma bolanlarda misal üçün şu çağı ösünü urulup söğülüp ösün çağılarda son şoda o da bolya. Olur yani şizofreniye de. Şizofreniye de esaslı ses nehili bolya. Sesler bir bilen gepleşiyor. Bre size gepleşiyor. Siz bilen gepleşiyor. Adam bilen. Brem bir bilen siz varada gepleşiyor. Yani şol esası. Bir bilen ana bu eyle, ay bu beyle. Esasım negatif neden da ediyorlar adam vardı. Ay muna seretini, muna bolpyorşunu. Bu vapşe barıp ödünü öldüreymelim. O maskara bolpyor. Şol al sesler eştiyor adam şizofreniyede. Yönü onu aydıvan bilmeyenler olur hiç kime. Kavat sesler diye hiç birine aydaysan biz seni öldürürüz diye. Akav adam şu doktor bilen gepleşme, doktor yervet diye. Misal için sen balını bilen kesir bilen gepleş başlarına. Onun men sorayan sana sesler diye mi men bilen gepleşme, men yervet diye mi deyse pikir edip duruyorlardı. Kavat aydiyalar, hova gepleşmen diyorlar, men gepleş bilmeyen ten bilen ne. Ne şu esası yankı şizofreniyan birazcık nemesini men belki berenlerin size adamın nehili bolyanı, tertibi, pikiri, gepleşim bozulya, gepleş. Ona maydı geçeyin. Adam, misal için şizofreniya, acute psychosis'taki adam bilen gepleşeni, olur şu bir topar ses geliyor da olur da dinlemeli, size de dinlemeli, sizden dinlemeli. Ondan sonra siz ona soru verenine, ne ketele soru verenine bir neçe sekunddan sonra cevap veriyor. Ol 5 sekundum olabiliyor, 10 sekundum обычно adam size söz cevap veriyor. Ol şol vaqtda olur da dinleyor. Onun olur ne mi diye, sebebi olur komanda verse gepleşme deyip onu prosto oturuyor adam şeyle. Size zat demeyeni. Ya da bir söz diye başka da zat alabilmeyen adam. Ne şol gepi, pikiri, tertibi hemen
daşkı dünyadan daşlaşya. Onu şizofrenik autizm deyilýär. Ol autizm değil, ol sizin eşten autistik çağlar var. Olar kendir yankı 10-15 yaşlı çağı, yankı küçücük 3-4-5 yaşlı çağı ýaly bolýar. Ol gaty erwet görnüşler autizmin ýokary görnüşleri var ýöne. Muňa näme üçin autizm diýilýär? Şizofrenik autizm prosto kavычkada. Auto diýdigi men diýdigi. Şol adamlar öýünden başga hiç zat olary gyzyklandyran. Şoň üçin muňa şizofrenik autizm diýilýär. Ýöne bu kesele şizofrenia ad berilmäke muňa dementia precox diýen ekenler. Näme üçin? Bu dementia değil, ýöne dementiany bilýäňiz da gartaşan adamlaryň näme ýady gidenine ona demensia diýilýär. Onuň olar adamy tanan o käbir bolupdy da diýerler. Şoň üçin muňa ilki şeýle at berilipdir. Şeňizmi? Ene şol tapawdy ikiden bir nemerek bolýar-da normadan daşra. Inni ne köp zadyny men sizin şizofreniýaňy aýdyp berdim. Köp zadyny inni birazajyk taryhy beýnidäki özgörüşler simptomlaryna aýtdyk. Görnüşler bardy, aýdyp geçeýin, nähil diagnoz edilýär, nähil bejerilýär. Bu bizim eramızdan 1300-1400 ýyllardan bäri ýazgylar var. Значит, öňden gelýän kesel. Hemme ýurtlarda, hemme milletlerde bar. Esasy zat. 100 adamdan bir adam şu kesel var. 1%. Bütün dünyada. Ine millet 1 milyon milletli ýurtda mysal üçin 100 adam bolaýmaly şu kesel bilen. 2 milyon adam olsa şoň 200 sanyny şu kesel bolaýmaly. Ýöne inni käbir milletlerde bu käbir milletlerde de başlan. Hemme ýerde de Amerikada da bir üsün yurdum olsa stigma var, stigma. Ine irata gelýär, ýok bizim çağamyzda oňaldat bolup bilmez. Biz college'da işleýär, ikimizem adamym bilen özüm çağamydam ýaman gowy mektebe oturdy. Oňa ötürä näme narkotik eden bolmaýar, muňal ketel bolup bilmez diýip gategoriýalar käwa doktordan. Ol oňa seretmeýär, hiç da seretmeýär. Bir professor var, psihiatriýadan. Ogly daşarda gezip ýör, şo näme şizofreniýa bolup. Sebäbi bärde Amerikada şizofreniýa bolsa da bir gaty erwetdat adam etmese, onu balnitsa prosto tak salmaýarlar. Näme involuntary diýilýär, garşy özüne garşy onu salmaýarlar balnitsa. Emma käbir ýurtlarda gynansak da bu keseli aýtmaýarlarym. Siz haçan eşitdiňizmi meňe ýa dogonumdy, ýa enem atamdy, ýa bir babuşkamdy, ýa çağamdy şizofreniýa bady? Eşitdiňizmi? Eşitdiňizmi? Ya palan bir aýdylsa ha palan däl diýenler bolany. Dogry diými? 100'ün biri. Inni ýene uştaýdy bir zat aýdyp geçekdim. Ýaman gynandyrjy da biz okanny Koreýadan bir oglan bardy. Özüm North Koreýadan, South Koreýadan, şu Seuldan. Näme diýdi Koreýada diýdi? Häzirem şu men öňrä okudum, конечно, oje 15 ýylda bolan roňa. Ýöne o da ýaňy ýakyn bolan da Koreýada diýdi, şuňal ketel bolsa diýdi, şonu Tokoya gidip şu taýda goýup gaýdýarlar diýdi. Bizim onu inanjagymydan bilmedik, inanmajagymydan bilmedik. Bolup biler, utanç diýerler. Utanç oňaly kesel. Emma görýäňizmi, biz şu men şu leksiýalar bilen birja adama men kömek edip bilsem, ýekeje adama ýa şu kerel düşünmäge men şonu üstünlük diýip şeýle hasap edýän. Inni bu köni sürdü, hindi Hytaý nemelerine de ýazgylarda var. Inni 19 bejerişi görýäňizmi? Jadygoýlar, din usullar, otçuk, aýdymsal, astrologiýa, şol ýyldyzlar dogry gelmeli, kan çıkarmak, kelletine deşik etmek, sebäbi şu arwakçyn kelle giren, beýnisine girenler diýip pikir edilýär-de. Şoňal bejergiler ulanypdyrlar, öňler. Gatugakşy. 19-njy asyrda ýa bu şulary saklanýan, keseller saklanýan uly ýerler açylyp başlaýar. Indi bu taýda buňal keseller getirip prosto taşlap gaýdýarlar. Ine görseňiz, bu 1800-nji ýyllardaky Ýewropadan alynan suratlar şular.
Ne adamların teredim. Sünkleri görünüp dur. Buların nahari iyi diyenem yok. Su düş diyenem yok. Tuvalete git diyenem yok. Yine şunal yerlerde saklanıptırlar. Köp var. Onun buları bilenin mi? Gatı ağırlı, yüreğine ağırlı bulan istoriyasını eşittin, tarihini eşittin. Buları şol nemen kletkan anırtına taklayan ekenler, daşar çıkanına. Onun subota voskresenya adamlar görün şolar görk kaydalı deyip barıp görk kaydayan ekenler zapark gelip ertinler. Bilenin mi? Yine suratlara teretseniz sebepleri näme? Sebeplerine genetik faktör var. Buna düşünýäňiz genlerden, enatada, babuşka, deduşkada, olarda bolsa, garmamada şolardan geçirilýär. Biyologiýa keselleri bu beýnidäki maddalaryň möçberi ýitýär. Esasen dopamin köpelýär. Hemme dermanlara şu dopamini azaltmak üçin berilýär. Edil şu adam aýdyp geçeýin, dopamin bilýänsiňiz özüňiz köpelerini käbir depressiýanyň bejerýär ol dopamin dermanlar bilen. Birazçyk dopamin ýokary galsa adam özüni gowy duýýar. Ýöne has ýokary galsa adam uje özüni has hyper bolýar-da, gaty ýokary bolup başlaýar. Ol beýniň işleşi özüňiz pikir edip görüň, normaldan 20 etse 30 etse çalty işlede beýni nähili adam bolýar. Ine şoňa bilýäňizmi şu dopamin ýokary galanyny adam hemme zatlary öňküden bir hili güýçli eşdilýär, görýär. Ine şu bir jemon 2 sekund hemmeňiz 1 sekund bereýin. Dymy şu ýanyňyzdaky näme şykırdywamy tagydyny, tagydyň şykırdysy var. Bir samolyot geçýärmi? Ya kompüter işleýärmi şoň jyňyrdasy. 1 sekund hemmäni dinläp göreli, şonu eşitýäňiz meşden ýok. 1 sekund, 2 sekund. Ine görýäňizmi? Mene şu tagadymyň nemesini eşitýän. Emma biziň beýnimiz şonu filtre edýär. Asly normal ýagdaýda biz şonu eşitemi ýok, şeňizmi? Filtre edýär. Ne maşyn geçip barýar, men şonu eşitemegim, bilemegim. Filtre edýär. Emma şizofreniýada şo her şol ses, her ses. Edil men gepläp oturşum ýerleşdirýär. Özüňiz pikir edip görüň onuň ol adamlaryň beýnisi nähili. Daşky gurşagyň täsiri bolýar. Göwrelikde bolan himiki, alkogol täsirler, durmuş tejribeleri, stres gaty uly faktor bolýarşdaýdy. Onu aýdyp geçeýin. Aslında adam men pikirimçe stresi hiç şol uly stresli adamlarda gatyken ruh keseller bolýar. Şu stresi adam şoňal kagly almaly, ýazmaly. Men näme çykalgalanma şu stresden? 5 standart ýazmaly. Birinji şunu etjek, ikinji şunu etjek, bu bolmasa üçünji etjek. Şonu adamda hiç al stres bolmaly. Stres diňe men pikirimçe adamda ýakyn adamy aýrylsa, aradan çyksa, ana şol gaty uly zat. Emma başga hemme zat dünýäde stres etmeli adamy. Oturup pikir etmeli, pikir normalny bolsa, şu zatlary edip onuň gowy netije çykarmaly. Inni şunu birçe gyý sorady, menden soraw, kakymda şizofreniýa diagnoz bar, men gaty gorkýan çağlarym, çağaçkylym bar, şolary geçirimkä dip. Siz şunu screenshot etseňiz gowy bolardy. Şu sorawňyza şu slide jogap berir. O jaga gyýda jogap, grandchildren diýär, görýäňizmi? Neme? Altyk diýär-de 2.8, значит, 2,8% bolup bilýär şol şizofreniýa. Eger garry mamada, garry atada bolsa, egerde 2 tane enatasam bolsa, şizofreniýa onu 13,8% bolýar. Egerde başlaň bir enata bolsa, egerde 2 enatasam bolsa 36%-dan ken ol 3 çağan birine şizofreniýa bolup bilýär. Tak. Inni beýniň umumy göwrümi kiçelýär, maňly bölegi esasy şu bölegi depressiýa, bu bölek beýniň şu bölegi biziň pikir edýän bölegimizdir. Şoň üçin esasy şoňa depressiýa, şoň üçin görýäňiz pikir bolýar. Soğukluk saklanýan ýer ulolýar beýnide, şoň üçin esasy madda kiçelýär. Häzir suratyny görürsüňiz, ine ýanky dopamin aýdyp geçdim size, glutamat köpelýär. Ine ştaýda sagdaky suratda
Görýäňizmi, şizofreniya brain diýip ýadylgydyr. İçindäki tukluk kendir, şo tukluk gara maddaň özü kiçelýär, gördüňizmi? Çepdäki suratda prefrontalny korteks şunu deperiyetdiýär, bir madrak temporalna deperiyetdiýär. Ine terediň şuna beyniň şizofreniyada özü görüşi, çep tarapda healthy, şu normalny brain, ulu risk bolsa, travma, ulu stresde ýa-da enatada ýanky şizofreniya bolsa, braçyk risk bolýar. Üçüncü, uje şizofreniya keteliň beýnisi, şoň işleşine terediň, bu aktivnesini görkezýär-de, aktivligini. Näçe etse şo, 30 etse daga kendir şo normalden. Şizofreniyada hem pozitiv simptomlar hem negativ simptomlar bolýar. Ol gowy ya erwet däl. Pozitiv diýdigi, ýani aýdyp geçdik, men muny durjak gel häzir. Bir ýok zatlar bolýar adamda. Şoňa pozitiv simptomlar. Misal üçin adam aslında tek eşdenýär, hiç kim ýanyna bolmasa, dogry diými? Bular eşdiýär, filtri ýok. Ana şoňa pozitiv simptomlar diýilýär-de. Tertibini ýitmegi, o zatlaryň hemmeti şol ýok zady kabul edýär, şu delusions diýilýär-de. Şolara pozitiv simptom. Negativ simptom diýilende bolmaly simptomlar gidýär. Misal üçin adamda bir hili motivasiýa bolýar, onuň bir interes bolýar, dogry diými? Gyzyklanma bolýar, dünýä barada, näme bolup geçýär, gep gürrüň bar, hiç zat o zatlar gidýär hemmeti. Şoňa ýani men şizofrenik autizm diýdim, şoňalrak bolýar-da. Ünsü gidýär adamyň, yüz keşfi ütgüýär adamyň, biz gepleşende yüz keşfini ütgüýär, dogry diými? Olarda yüz keşfi ütgüýän ok, diňe bir wyrażenie bolýar, o da absolutna indifference diýilýär, hiç gyzyksyzlyk. Adamyň özüni alyp başyýtýar, eşiksiz gezmek näme üçindir şular eşiksiz gezmek gowarýarlar, bilemek näme üçin, yerliksiz emosiýalary bolýar, gülmeli däl ýerine gülýärler, ağlap gülmek çalşýar, çalp oňal bolýar. Şulardan Karl Jasper gatly gowy şol görýäňizmi 1883-nji ýylda bolan näwe şoň üçin entek şizofreniýa barada az bilinýän wagtda aýaly bilen suraty bibliotekasyny kitapxanasyny şulardan gatlyken ýazýar şizofreniýa barada özüm bütün şol adamlaryň duýgusyny ýazýar. Görýäňizmi, şu adamyň öz aýdyn şizofreniýa bilen adamyň aýdyn datlary, bu näme, men nirede, bu dünýä näme, men hakykatdanam şol adammy? Men hiç daha düşünemok, men näme etmeliken bärde. Hiç düşünüp bilemok, gün-günden ýagdaýym men erwetleşýär. Men erwet edem zadymam ýok, çağılymam jan sag, men näme üçin özüm beýle duýýakam diýip. Bunu screenshot edip özüňiz okasaňyz okaýyn, men şunu alyp şäder wagt alyp durmaýyn. Adamyň öz agdymdan çykkan zatlar bolar, görýäňizmi? Şu näme krawatyň üstünde goňur ýorgun bar, ol näme? Men de bir häzir bir näme zat aýdyp berýän. Misal üçin şizofreniýa keteliň gepi şeýle bolýar. Şu gepin hiç näme swäzi ýok da. Misal üçin balnoýdan soraýan, sen nähili geldiň bu appointmentde? Sen piýada geldiňmi ýa awtobusda geldiňmi? Onuň şeýle diýär. Men geldim şol maşina münlük maşinaňam ýa renki ýaşyl, bizim otumyzyň renki ýaşyl, ýöne goňşymyzam çykyp barýan eken, agaçlaryň renki sary, ol iki sancak gyýdym gördük. Hiç baglanyşyklyk barmy? Ine şuňaly görüň bolýar, disorganized speech diýilýär-de. Men pikirimçe gowy bir şizofreniýa barada düşündürüş allyk, biraçyk görnüşler barada aýdyn, paranoid görnüşi, esasy görnüş. Şu adamlaryň köpüsinde bolýar, 85% çenli, sebäbi 100 adam 85-ni, 100 şizofreniýa keteliň 85-ni şu bolýan bolsa, biziň esasy bilmeliýimiz şu, bir paranoid gorkýarlar, gorkuwy. Şu adamlar maňa seredýär, hemme ýerde göz görýärler, göz. Seredýärler, men barada hemme zat bilýärler, maňa gülýärler üstümden. Şuňaly pikirler, onuň üçin şol hiç geplemän şeýle
Käwatman aýdýarlar, bir jagy toýu getirdiler. Hiç geplemen şey diýip çık bir adajyk naharıydı da hiç daşı şolar şizofreniya bolmalylar. Ine şu paranoid görnüşi, disorganized görnüşi organizasiýaga diýe, tertipli diýe, onu ýa aýtdyk. Katatoniya görnüşi, adam donk kalýar bir ýagdaýda, oturup bilýär şeýle näçe sagat bir ýagdaýda. Residual bir galynly görnüşi, hemem undifferentiated ol hiçdine bir hili goşulanok. Ine şizofreniya, paranoid şizofreniya, şu adamın geplemesem gerek gel, size aýtmasam gerek gel, näme problema sразу görünüp dur, paranoid şizofreniya ýaş oglan. Bular adam değil ýanynaklar, görýäňizmi? Ýöne şoň gözi görýär şolary, hemmesi barmaklary bilen ene muňa seredin diýip hemme adam üstünden ya gülüp ya gorkudup neme diýen ýaly bir hili şonu öldürjek bolýan ýaly. Ene keselliň şizofreniya keselliň çeken suratlaryny seredin bärde. Ýokarky suratda gyzjagy ödün çekenlerde görýäňizmi şol diwarda görýän neme ağzı var, neme gözleri var, hemme yerde göz vardır, görýäňizmi? Gözler seredýär bulara. Onuň gurky vardır, aşağı suratda seredin. Hemişe sura ene şulan çeken suratlar şizofreniya, keselliň çeken suratlar şular. Seredik görün, hemme yerde hemem gorky, hemem gan vardır, hemem sebäbi şol ölüm hopy var da bularda, bilýäňizmi? Ene sagdaky surata seredin, kellesinde bir topar adamlaň kelleleri var, kellesiniň beýniniň içinde, görýäňizmi? Ene şolar gepleýän bolmalylar, ene şoň duýgularyny çeken, duýgularyny surata geçiren nemeleri dä bular. Ine katatonik şizofreniya görýäňizmi? Şu aýal, nagartaşan aýal, şu şeýdi 5 sagatam durup bilýär. Görýäňizmi? Ine ýokarky aşaky şular katatoniýadan alynan suratlar şular. İnternetden alyn. Ne şizofreniya keselliň ýaşaýan otagy. Sebäbi bulara hiç fark ýok. Hapa bolly, nähili bolly, hiç ýa-bir beýlekler näme diýer, hiç oň aldat ýok. Ine görnüşi, görgüliň dırnaklaryna seredin. Onu yıkılya, türkçe bular, uryalar bular. Ine katı klasik görnüşi şu jagada gyzlaryň gözlerine seredin. Hiç kızık yoktur gözlerde, kızık. Çeptäki gyzjagada gorky var, görýäňizmi? Ine şu şizofreniya keselliň gözleriniň görnüşi. Hemişe gorky vardır gözde. Onuň flat affect diýilýär, hiç geplerine de ütlemeýär ýüzi. Ine bulan ýadýan hatlary. Ken hat ýadýarlar, hökümede ýadýarlar, jalyp edýärler. Gan vardır, görýäňizmi damja? Inoplanetianlaryň taryalkasy var, sebäbi şolar beýnini kontrol edýär diýip neme köplenç pikir edýärler-de. Onuň şo kreslary vardır, görýäňizmi? Şo hemişe ölüm, bir tarapda ölüm var-da. O kak görseňiz bilemok näme, o kawa görmedim ýöne men ken balny gördüm muňaly. Ken şoňaly nemeleri saklaýarlar, paçka bolup gidýärler. Ine birazajyk surat görkezin, почти biz gutorp barýas uje psihiki dermanlardan öň şizofreniýanyň bejerilişini görýäňizmi? Taýda aýtmaga zat ýok, ýöne özüňiz seredip çık. Düşünürsiňiz. Gynansak da bular 100 ýyl mundan bolan zat bolsa da görýäňizmi häzirem bar eken dynjyrlama. Ine bir trepanasiýa diýilýär. Kellede şol arwakçyn vardır diýip deşik edýärler-de. Şuňa gaty ken adamlaň kelle tükleri tapylan şu arheologiýada işlerini. Ne şuňa operasiýa diýen ekenler, lobotomi diýilýär-de. Lobovoy beynini, beyniden şeýle kesip aýrýarlar. Dine iki instrument ullanýan eken. Ne görýäňizmi? Şo gidýär, neme gözüň ýokartyndan ýygynyň ýankyny şeý diýip çık. Şol uşulja zady şeý diýip çık aýrýar beynini. Beynini bilýäňde öýde ol bir ýaly hatda şonu aýyrmak gaty ansa onu beyniden. Onun adam nähili bolýar? Adam hiç ol gaharam bolmaýar, emosiýada bolmaýar. Ine şuňaly reklam edýän ekenler. You may need lobotomy diýip, belki size şo gerekdir diýip. Ýöne men seňe otursam, diňe şizofreniýa däl.
Ken ketellerim akası beceryen ekenler yönü esası şu şizofreniye boyunca bilinen bir lobotomi deyip ol palyotna gnizdom kukuşki deyip küküne kino olmalı onu görünsünüz. Yeni bir kino var Brain on Fire deyip eğer de izleseniz onu görün Brain on Fire ol hakiki durmuştan bir jagıydın bolup geçen daha da hakiki neme bolunda. Inni görýäňiz mi? Çepde sagda kayal gülüp çygotyr ýöne çepdäki before and after suraty bar da ýöne bir sagda kayal never interesi var, never o idrak edesýär ýöne gülüp çygoturýarlar şey dip ýöne aýtym bolsa şol ýönkü şizofreniýa nemeleri aýrylýar-da. Muny aýdyp berdim, diagnoz edilişini diňe interview dopaminni aýdyp berdim size. Ne dermanlara atlaryny yazdım, конечно, ýöne. Bu dermanlar gaty güýçlü dermanlar, onu gaty kiçi doza bilen başlamaly. Soňundan dozany ýuwaş-ýuwaş ulultmaly, gowy düşündiriş bermeli. Diňe wraçyň, doktoryň, psihiatryň kontrolü boýunça etmeli bu dermanlary. Bu öňkü çykan dermanlar var, ýa-ni haloperidol, flufenazin, loxapine, perfenazin diýip soňky çykan dermanlar var. Risperidone, olanzapine, quetiapine, ziprasidone, aripiprazol. Buların hemmeti ýa-ni dopamini peteldiýär. Eger adamda uly gahar agresiýa bolsa, birazajyk bipolar ýagdaý bejerýän dermanlar ulanýar, valproic acid, oxycarbazepine, carbamazepine, lithium, şular. Inni bulara aýdyp geçtim size, dermanlaryň suratlaryny goýdum. Aşakyky derman şol gaptal efekti üçin berilýär. Sebäbi gaptal efekti ýa-ni neme bolup bilýär-de, biraçyk myşçylary ýa-ni şek edibilýär-de, titreme zat bolup bilýär, kawat, uly doza bolsa onu aşaky dermanlar var oň üçin. Ine efekti. Düşünmedim wepa. Dal efekti diýenleriňiz şo içýän agyr dermanlarynyň ziýany üçin içilýär. Biraçyk ziýany kawat bolup bilýär. Howa biraçyk ziýany bolup bilýär. O da bir uly ziýanam däl. Köp adamda bolan doza kiçirek bolsa. Tak. Inni wepa şizofreniýana götürdük. Bipolar boýunça men size diňe bir jazada aýtjak 2000-lar onuň soraglary geçäýeli. Bipolar keseli ýankaýdyşmaýaly şizofreniýa goloýrak ýöni muň tapawdy. Şizofreniýa egerde bejerilmese şol erwetleşip gidýär adam. Onuň muny ýankydynjyrlamaly bolýar, görýäňizmi? Şoň üçin esasy zat rany diagnostikada ördü dip barýan ilk diagnoz goýmaly er wagtda hemem liçeniýetini başlamaly. Bipolar keseli bolany bu adam şu normallykdan geçýär, köplenç gaty ýokary, hemme zady ýokary bolýar, keypim ýokary bolýar, gepleşim çartlaşýar, pikirim çartlaşýar. Onuň ýok zatlary edýär bu adam. Kän pul soýýar, gitmeli däl ýerlere gidýär, jinsy ýa-ni bolmazçylyklary edýär, sebäbi gaty dopamin, onuň norepinefrin gaty ýokary gidýär-de muny. Onuň tak. Burada da mene basamak böyle burada da basıldı mı diyen yok. Çünkü etkenler çok. Neme şeylerek aha böyle. Böyle. Slaydımı çalıştırabilirim yok neyim çünkü böyle. Diyecek bolanda adam bipolar keseli boýunça biz aýratyn çykyş edäýeli soň eger gerek bolsa eger soraglar bolsa wepa ýöne men esasy maksadym şizofreniýany düşünürjekdim. Hemem soraglar bolsa men pikirimçe gowta şoňa jogap berýärli. Bol. Siz birda edip çalışyp bilseňiz gowy kontaktyny bermek üçin, biz bilen habarlaşmak üçin. Zoom üstüne bassaňyz geçenokmy? Ha, geçer. Bolly. Bolly. Dinleýänler üçin, hawa sizden gurrunlaňyz üçin inni soraglary alalyň, soraglary Zoom'dan uradyp bilýärler. Ondan soň YouTube'dan ýazyp bilýäňiz. Men başta Zoom'a gelen soraglary size soraýyn. Şizofreniýanyň ýüze çykma ähtimallygyny näme beýgeldiýär diýip
yani soradı. Siz aytdınız, yani tabliçe okudunuz, prosentini, neçe prosent boljoğunu. Genetika, biyologiya faktör. Ya geçeyim mi şu slaydı? Görkedayın. Tak. Ne? Sebepler diye öyle esası berde genetik faktör var da işte şu gatı gol soruş var öpa. Berde genetik faktörü var. Ne adam конечно maşgılatına bir şizofreniya olsa gatı gorkya şu çağda bolaymasın şolli. Bizde bir aday deyin. Eğer de genetika bolsa, misal için şol çağa ötüp ulolanını gatı ulu şoňa neme vermeli, pikir vermeli. Birinciden şu çağan gorkulmalı. Bilýänmi bizde şol seni babayga gelip alıp gider, öldürür, yankı gadyny talyp bişirir diýen skaskalar vardy. Şolar gatı erwet skaska, şoňal çağa ynanýar. Onun şoňal genetika faktory bolsa, o çağda gorkudulsa ýa-da palanda detsem men häzir palandadyň keserin, gulun keserin diýen hiç oňalda aýtmalar çağa. Hiç aýtmalar. Onsoňam çağany gatı kritik etmeliler. Bilýänmi, çağany gowy sürjek bolsaňyz, misal üçin 10 sany sözi çağa ýadýan bolsa, şoň birini dogry ýadan bolsa, 9 sanyny ýalňyş ýadan bolsa, şu çağa oho, sen bu sözi ýaman gowy ýazypsyň, dogry ýazypsyň diýip birinji şonu aýtmaly. Onsoň aýtmaly, hä, bu söz beýlerek ýazylýar, bu söz beýlerek ýazylýar diýip. Hiç haçan erwet zady birinji aýtmaly. Hemişe çağany ýokary götürmeli. Çağany, onu çağa öňküden hem gowy etjek bolýar. Ena ta ýanky bilinirjek bolýar. Ine şu gaty wajyp zatçy çağa egerde gorkman bolsa, neme açyk pikirinem aýdy bilse gorkman, ana şonu genetika bar bolan ýagdaýynda da şu şizofreniýa ýüze çykmaýar. Şu gaty esas wajyp zatçy. Onun yine bir wajyp zat oglanlar käwat. Ay men birazajyk neşedik göreýin nälerде. Şu marihuana zat ol. Marihuana häzir Amerikada ol legal. Ol barıp nireden satmagynyň satyn alyp bolýar. Şu yine bir esas zat aýdyp geçeýin. Esasym şu Amerikada ýaşaýan ýaş adamlar üçin yine bir zat ýatan çykypdyr. Oglanlarda şizofreniýa 18 ýaşdan 20 ýaşa çenli çykýanlar ilki. Bolýanlar gyzlarda 25-den 30 ýaşa çenli. Ýöne şizofreniýanyň ikinji tolkuny var. 50 ýaşdan 55 ýaşa çenli. Ine şu zatlar gaty wajyp. Inni eger genetika faktory bolsa, oglanam ay men bir şeýdek marihuana edip görürüm ba. Onuň oglanyň arasyna men ýeke jözüm çekmän otursam marihuana ol maňa nähil gararlar. Şoňalda bardy mektepde berdi. Şoňa gaty seretap bolun sebäbi men pikirimçe 60% где-то 60% şu şizofreniýany. Eger o şu çağlar marihuana etmedik bolsa belki çykmazam. Marihuana gaty uly faktor şol öňkü genetika ýatan genetikany çykarmak üçin. Şunu gaty ünsverin şoňa. Onun galanam şol diýene şol daşky täsir, onun gaty gowzat çağan şu ötüp barýaka ýanky imitini de seretmeli. Her hil dürli zatlar esasam ýanky göwotlara öwrenişdirmeli, vitamin da bolar durşuny. Onun ýanky bagbakçadan gelýän önümler. Bolam? Doğru. Eğer çağaları yetiştirmeni öde yetişmedi ya bizim den duşlanmadan yetişi var da demeseniz onu bize köp çıkmalı ýagdaýda çağany men Amerika gelip öğrendim çağany aýrak yetiştirmeliğine ya özüm bizim olan çağan olan tam olan umanyak diýen adyňyz gatmykda söýüp ulotmak ya kän kritika etmezdik. Türkmenler üçin gatmyk diýenler. Gaty möhüm ol, sebäbi biz howa biz özümizem ulolanyny
menne bir özümde birce özbekkiz var kesel. Şu veteran, bäri ömrek gelipdir veteran. Onun menden urulup tögüldümmi ulolana diýsem, ay doktor özüňiz bilýäňiz bizde nähili, şu Özbekistany bizde bilýäňiz nähili bunlar. Tak diýip şey diýip aýtdy, şo gynansak da şonu gaty gowy düşünürmeliler bara. Ruh keselliň köpüsi şunun gelýär, gynansak da şol urulup tögülen çağa ösenne şeyle bolsa, käwa çağılyk men bilemogam diýen näme üçin urulanmysy? Kredi görmedim özüňiz. Hawa ya babay gelýär ya tygan alyp gider sen häzir şol. Yok, oňa da taýlar çağı şoňa önemli hakykatdan hem. Onuň beýnide şol gorka jogap berýän yer bar da, o da ýanky pikir bilen, näme pikir däl, ýat bilen ikisi şeýleje deň bolan. Bular ýa-da atwiçat edýän beýniň bölegi bir de ýanky gorka. Onuň şu çağı näçe gorka bolsa bu ululýada muny itdiýär. Onun berdak impulsları muňa berýärdi, şu post-travma şeýle bolýardy. Adam mysal üçin itten datdan gorksa bir geder, onun şu gorka panik ataka bolýar, onu it bolsa bolmasady. Şeňi? Akmurat Batyr sorapdyr, şizofreniýaň evolýusiýon gerekliligi näme diýip bilemem. Evolüsiýon gerekliligi? Hawa evolýusiýa, hani evolýusiýa bara evolution var, şonda diye näme rol oynaya şizofreniye diye. Ana yaňaýdyk geçdi de evolýusiýada ýanky evolýusiýa bolanda ýanky razwitýe bolýar-da, ýanky adam bolýar-da, ýanky gelip çykyşy. Bu nemede görýäňiz şol adamlar ýanky arwahçyn bolar arwahçyn alan, ol hemme tarihte bar, ol ýadgylarda da bar. Kitap okanny öňkü nebelen kitabyny okanny öňkürek, daşy gaty öňkün däl, geçen asyryň adamlaryny okasaň hemmesinde bardyr. Kinolarda bar. Bilýäňizmi? Birinji derman 1950-nji ýylda çykdy. Şizofreniýa bu. Özüňiz pikir edip görüň, öňdejerlen oga. Ona nähil çykdy derman? Neme adam şuňa derman edel diýip çykan o. Onu birden nähil bolýar? İki tane doktor adam uspakaýan üçin derman Thorazin diýilýär. Şu derman çykarýarlar operasiýadan ýanky rahatlandyrmak üçin. Onun bir şuňaly nemerek adam, şuňaly simptomly adam ýanka berýärler boli, operasiýadan çykandan soň şizofreniýasy ýok diýär-de, ýanky simptomlary ýok diýär. Onun bir psihozum bir näetdik diýip onun psihozlu adamlara berip başlayanlar böyle görseler hem adamlar gowulaşıp şondan soň onun bir derman tapılan soň onun derman çıkarmak ansat da beýlik dermanlar. Ne wajip zat näme berdi? Däli diýilen kesel ýok. O keselin ady var, o şizofreniýa, ol şizofreniýanyň liçeniýasy var. Indi şu iň esas zat şilepseden. Doktor Demle, mümkün olsa stop sharing'e deyin. Bizi has olarak görünür yani. Olur. Çok sağ olun. Şimdi YouTube'dan soruya Avat deyip Anna Mehmedova. Şimdi laboratoryada biri bilen işleşen ya şol olanın ýagdaýygaty elhenç gelipdi diye başta siziň diýäniňiz simptomlamy bar, käwagt berilen sorawda ya yok ya da howa diýip jogap berýär, özü gülýär diye. Şimdi şol aýdan reaksiýonlarym, ýani reaksiýalar şizofreniýaň başlangyjy diýip bilersmi diýip soraýar. Ve kellesi güçlü bir ýöne diye intelligence test rezultatları nähil başlanışda şonu sorap bilermisiniz? Indi şoň ýaly bolsa, ýanky hawaya ýok diýip jogap berýär gülýär diýe ýöne kellesi gowy diýe güçlü işle. Şol şizofreniýaň başlangyjymy diýip soraýar. Biram kofiýany ýa-da köp şekerli içýär diýär, şeker bilen ya çay içenler gat köp şeker olan içer diye beynisi çaltı işlerini için içeni sanitores. Значит, bu soru ol bolup biler. Men häzir onu howa ya yok diýip jogap berip bilmerim. Ol bolup biler ýöne şu olany esasy men
pikir eden adam şol yerliksiz gülsü şol gow adam yerliksiz gülsü sebebi içinden bir zat bolýardy ýanky internal stimuli diýilýär İnglisçe. Şoňa jogap berişi bolýar ol. Indi oňa aýdyban bilmersiňiz psihiatrada da bar diýip bilýäňizmi? Oňa nähili aýtjak o adamy ýöne gaty gowy dost bolsa aýdyp bolar. Men şoňa leksiýa dinledim. Sen bir psihology bar diýämeli, onu psihiatra diýseň bir wraç oňa da utanýarlar. Ýöne oňa jogap indi görýäňizmi şo tertipsizlik neme adamın jogap bereni öz alıp barşyny şo normal adamdan ütgüýär-de şol haýsam boldy. Bileňizmi? Men de aýdynja 2000-nji ýylaryň ilk şizofreniýa başlanyny nähili bolýar. Adam turýar bir gün. Oýanýar bir gün adam. Oýanyp görse daşyny hemme zat başgaçarak bıraçyk. Neme diýe büppe diýe näme bolýar diýe hemme renkler bir hili açyk. Gow görýär. İştiya gowy sebebi dopamin köpelip başlaýar da görýäňizmi? Diýe, maňa pamoýmy diýe Hudaý bir hili extra power berdi diýe. Güç berdi bir hili beýliklerden ýokar. Ondan günü-günden hiç kime diýmeýärmi? Günü-günden ýokarlanyp başlaýar, dopamin köpelýär da. Ondan uje artykmış deslerim. Ondan stien kada terese de diýwara terese bir hili gözler, suratlar diýe. Onun diye şu adamlar bilýän ki şu extra power'my diye. Onun birimi materi däýse dagy toçny bilýän eken diye bular diye. Onun adam bir ýavyr ýüzüne degirse, ýavyr gulawyny, ýavyr saçyna degirse şu pamoýmy signal berýär beýleke diye. Indi şuňa şizofreniýa başlanýar, başyny. Ýöne indi ýanky oglun ýene bir ikinji bölegi bardy nemäň soragyň. Kofe içýär diye. Kofe içýäni oňaly edip bilmeýän adamy. Sebäbi gaty kofe içende de ol erbet bir balnoy men şu pat var ol edilýär. Şondan 20 santim içýän eken. Oturup bilen ne ofise gelip aýlanyp ýör. Kofe de erbet ol kän içilse. Ýöne kofe hyper edýär, bipolar ýaly edýär. Mania diýilýär. Ýöne kofe muňaly adamyň nemesini delayed answer diýilýär-de. Jogap bereni derew bereni oňalat edibilim kofe gaýtam çaldy. Olar gaýtam sizi interrupt edýärler, bölýärler gaýtam. Şolaryň reali biriniň bilen işleşmek ýa gapdanyna bolmak hoplumy? Hop barmy? Köplenç hop ýok, köplenç. Men size bir açyk nemerät misallarym aýtdym. Ol ýöne şizofreniýaň has becerilmedik has giden görünüşü. Ol köplenç bular adama gaty bir kän diýmeýärler. Ýöne birazajyk neme de bolýar, ýanky paranoid şizofreniýede. Käwat adamlar ýanyny na всякий случай bir zat götürüp edýärler. Mysal üçin Hüşendu, şonu sumkasyna salýarlar. Birden maňa topulsalar, sebäbi bularda gorku bar da beýlekler topular üstüme diýip. Onun bir nemerek seredilse da dese de olar birinji atak edýär käwat. Ýöne gorkmaň, ol şizofreniýa keseller bular gaty gowy adamlar. Şoň üçin men iň gop bejermeýän gowy berýän keselim şu. Bular ervede adam değil bular, gorkmaly değil bulardan ýöne diýene ýankyýaly ýagdaýda eger bir aýdyp bolsa doktoru ýanky psihologa da görnür ýaly etmeli şol adamy. Psihiatra gitse has gowy. Awa intelligence test barada soraýa, olaň intelligence'i ütkeýärmi başdan soňa çenni? İlk başta şol bir intelligence bolar ilk başta. Sebäbi köplenç bu college'daky çağlarda neme diýär 18 ýaşda ýaňja college'a gidip beren çağlarda bular. Şolar getirýärler ilk başta. O wagty ütgän şo IQ testi berilse, şo bir test bolýar. Ýani şu neme skor, şo bir go skor bolýar. Ýöne wagtyň geçmegi bilen beýni kiçelýär-de. Cortex. Şolu inçeliýär, edil demensiýa ýaly bolýar da, şol gartaşan adamlarda demensiýa bolýar. Böwrümi kiçelýär, onu конечно уже nemete gidip başlaýar, ýanky IQ testim gidip başlaýar.
bilen zatlarım uje gidip başlaya öğrençişim gidip başlaya gıynamakta. Ana Krista dip biri evolüsiya tarapdan kefel bulok bilen bağlanığı. Bulogu zor adamlar wagty filosofiýanyň sorawlaryna jogap gözleýärler. Hudaý hem hakikat tarapdan şeýle dälmi diýip sorap durýar mene soraw düşmedim siz düşündiňizmi? Evolüsiýa tarapdan kefel gulok bilen bağlanığı diye. Gulogu zor adamlar wagty filosofiýanyň sorawlaryna jogap gözleýärler diye. Hani şizofreniýa başlan wagty şo sorawlary hani men nirede, men dünýäde mirat ýangy soraw görkezdiňiz-de. Şoň ýaly filosofik sorawlara jogap gözleýän ortlerler kelle gat işleýän üçin bu da hem hakikat tarapdan diye o sözde näme diýmek şeýle dälmi diýe men düşünmedim. Benim kategori düşünmedim. Okey. Bolmasa soraňyz bagata doktor Jemile bilen özüňiz ýa-da şaýyrsyňyz-da bir sagat ýaly wagtymyz dogul berdinni, hatta dogully. Doktor Jemile beren gurrunňyz üçin köp sag bolun. Gatnaşanlar üçin hem köp sag bolun, beren soraglaryňyz üçin, dinläniňiz üçin, Zoom'dan gatnaşanlaryňyz bar bolsa, taýda anketa goýduk, sual bolmaly. Şolara jogap berip bilseňiz hoşal bolarys. Ondan daşaram näme köp sag bolun, eger problemaňyz ýa mesele bar bolsa ýa soraglaryňyz bolsa doktor Jemile bilen Instagramdan habarlaşyp bilersiňiz. Şo siziň näme soraw ýa gylsanýan bir zadyňyz bar bolsa, şol ýerden size jogap berer. Köp sag bolun, ýene gatnaşanyňyz üçin, doktor Jemile wagtyňyzy aýryp geleniňiz üçin. Ýene indiki webinarlarda ýa duşlarda duşýançak sag oturuň. Siziň hemmeňize köp sag bolun dinleýäniňiz üçin hem we patda gurnanyňyz üçin hem köp sag bolun. Ben bilýän bu zatlar gatykän wagt alýa, kän adamlar goşulşan köp sag bolun minnetdar.